Osman sana bir goşga mukaddereýin soň meni suwuşlar kılýatlap ýörerim ýaly. Kalbyň höwesine gutarma ýokdur. Ýöne etmelisin hakyň islänin. Şoňa uýan aňryň ýüregi päkdir. Zenanysyň uýan Türkmenistanyň ene, ata, dogan, dosta paýlanar. Bir özüňe däldir berilen janyň. Arly gezsen adyň asyr aýlanar. Erkegisin dostum Türkmenistanyň. Seni eke oýmaz ediz bağlalan, ýolalar körpek hem kalwa besläniň, saçyň gussadan näl bagtdan çalarar enessin käbäm Türkmenistanyň. Dogmuny görersiň ýüreklerinde, nuruny görersiň beýik islamyň, ogullam jan berer gerek ýerine, atasyn kawlam Türkmenistanyň. Ownatmalyň, ownatdyrmalyň göre oglalan neslini, asyl manysy şol ýazan kyssamyň, ezilecek çağın ýatly atlyny, geljegi ediz Türkmenistanyň, geljegi biz ediz Türkmenistanyň. Watanymyz asyda bolsun, sanyň sag bolsun.